Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar. Baqly tarap yurdumuzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Hormatly prezidentimiz özüniň din jalş pursatlaryny maşgal agdalarynyň arasynda bolmak bilen spordyň durly görnüşleri, şol sany awtomobil spordy mundan maşgada sansyn oty çeper dörejlik bilen meşgullandy. Bizim şu gün gepleşimizde arkadan prezidentimizin zähmet ruhsatynyň käbir pursatlaryny size ýetirmek makul berlik. Zähmet ruhsatynyň din jalş günleriniň dowam edýän pursatlaryny mehriban arkadagymyz teker bilen velosipedde gediren jetdi. Mälim bolşýaly soňky ýyllarda günden-güni hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen ýurdumyzda sportyň durly görnüşleri, şol sanyna velosiped sporty işin gösterilýär. Şeýlelikde ýurdumyzyň ilaty, aýratyna ödük gelýän ýaş nesiller velosiped sporty bilen barha işin meşgullanýarlar. Din jalş günleriniň dowam edýän pursatlarynyň birine mehriban arkadagymyz Şapoly datly ajaýyp bediw bilen didarlaşdy. Ansanlykly bediwleriň öz bolşy dünýäsi bolup, olar özleriniň dürli hereketleri bilen oňyn täsirler galdyrýarlar. Toplumyň çäginde mehriban arkadagymyz Şapoly datly bediw bilen bir sellem gezim etdi. Bu görnüşler ansan bilen bediwň ara baglanşygyny, halkymyzyň bediwlere sarpa goýmak ýaly asylly ýörelgeleriniň häzirki zaman derejesinde dowam edýändigini alamatlandyrýar. Ahal teke bediwlerini aýratyn gadyr goýýan mehriban arkadagymyz türkmen atlary bilen baglanşykly wezipeleriň üstünlikli çözülmegine himme taraplaryň ýardam berýär. Bu bolsa bediwleriň şöhratynyň dünýäde bolmagynyň baş şertini emele getirýär. Mehriban arkadagymyz Ussat Şapyksuwar, Halipa Seyf tejribeli arşynas höküminde behişli bediwlere uly sarpa goýup, döwlet ähmiýetli mühim işleriniň arasynda bediwler bilen didarlaşmaga wagt tapýar. Häzirki döwürde hormatly prezidentimiziň ýygyderli tagallasy netijesinde ýurdumyzda atçylyk puwdagy ýüzüşiň täze derejesine çykdy. Şeýlelikde atçylyk puwdagynyň ösdürilmegine, arassa ganly ahal-teke bediwleriň baş sanynyň artdyrylmagyna, bu ýurda halkara hyzmatdaşlarynyň işçileşdirilmegine mühim ähmiýet berilýär. Bu işler atçylyk sportynyň ösdürilmegini we at seýslemegin hemde at çapmagyň gadymy ýörelgeleriniň wagt edilmegini şertlendirýär. Günden-güni mehriban arkadagymyzyň tagallasy bilen ahal-teke bediwleriniň dünýä ýüzündäki awraýy belinde göterildi. Ýurdumyzda atçylyk sportyny ösdürmek, halkara derejesindäki at çapşyklaryny guramak boýunça giň göçürli işler alınıp barlýar. Bu bolsa dünýäniň atçylyk bilen meşgullanýan hünärmenlerine, alimlaryna uly gyzyklanma derejär. Taryhdan belli bolşýaly ahal-teke bediwleriniň öz bolşy bediw guruluşy, renk aýratynlyklary bolup, olar adamlaryň ýakyn sırdaş gataplanıpdyr. Feýçilik sunugatynyň kämil derejäge çykmagyna wehin oýun feýsleriň tagallasy bilen döredilen ahal-teke bediwleri dünýä atşynaslygynyň naýbaşlaryna öwürliler. Munyň özi şöhratly pederlerimiziň tebigat bilen sazyşykly işiniň feýçilik sunugatyny ýokary dereje göterendiginiň aýdyň subutnamasydyr. Din jalş günleriniň dowam edýän pursatlaryny hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň ygtyýaryna gelip bolşan täze hary enjamlaryň käbirini synagdan geçirdi, nyşana okatdy. Mälim bolşýary hormatly prezidentimiz 70-njilik ýyllarynda da nyşana okatmak boýunça Türkmenistanyň çempionu derejesini iýlemek başarypdy. Bu görnüşler harby düzümlerde alınıp barýan işleriň kämilleşdirilýändiginiň, ýaragly güýçleriň maddi enjamlaryň bünýadynyň putrandyrylýandygynyň nobatdaky subutnamasydyr. Şeýlekem din jalş günleriniň dowam edýän pursatlaryny hormatly prezidentimiz paýtagtymyzdaky Olimpiýa şäherçiginde velosiped sürdi. Bu ýerde Aşgabat şäheriniň häkimi Durdulyýew milli sporty hemme taraplaryn ösdürmek, Olimpiýa şäherçiginiň ähli diskalaryny degişli derejede saklamak we olary netijeli peýdalanmak boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz bu ýurda alınıp barýan işleriň degişli derejede dowam etmeligine çekip, bu wagtda zerur çäreleriň amala aşyrylmalygyny belledi. Mehriban arkadagymyz köpçülikliň velosipedli ýürüýüşleri guramak ýaly asylly ýörelgeleri esaslandyrdy. Oňa Türkmenistanyň ullan kiçe ähli ilaty işiň gatnaşýar. Häzirki döwürde dünýäde sport halkara hyzmatdaşlarynyň ähmiýetli bölegi bolup durýar we ol ananşmak, birige düşünşmek ýagdaýynyň emeli gelmegini şertlendirýär. Ýurdumyzda beden terbiýany we sporty ösdürmäge uly üns berilýär.
raýatlarymyzyň saglygyny berkitmäge, olaryň ömrüniň dowamlylygyny uzaltmaga gönükdirilen giňerimli işler geçirilýär. Beden terbiýe we sport bilen meşgullanmak üçin ýurdumyzda iň gowy şertler döredilýär. Şonlukda velosiped sportuny ösdürmäge aýratyn üns berilýär. Hereket etmegiň iň bir peýdaly we ekologik taýdan arasy görünüş höküminde Türkmenistanda barha netijeli häýete eýe bolýan sportuň bu görünüşiniň ýyla tarapynda uly meşgullygy eýe bolýanyny bellemeli. Şonlukda mehriban arkadagymyň görülmesine möhüm orun degişidir. Döwletimiziň baş baýlygy bolan halkymyzyň saglygy, nesilleriň bagtyar, asuda ýaşaýyş hakyna galadalar, ören jogapkärlik wezipeler bolup, häzirki zaman dünýäsiniň talaplarına laýyklykda köpçülikliň beden terbiýany, olimpik hereketini, sport medeniýetini ösdürmekde aýratyn ähmiýetli bolup durýar. Döwletimizde häzirki zaman sport sagaldyş düzüminiň giňeldilmegine hemde halkara öňlerine laýyk gelmegine ägir uly serişde gönükdirýär. Yurdumuzda gurulýan ähli bilim we mektebi çenli ýaşly çağlar idaralarynyň taslamalary ýokary derejede enjamlaşdyrylan sport zallaryny, basketbol we voleybol meýdançalaryny, ýüzülýän howuzlary, tenis kortlary we beýlikleri öz içine alýar. Aşgabatda ähli amatlykları özüne jemleýän Olimpiýa şäherçiligi hereket edýär. Bu ýerde 2017-nji ýylyň sentýabr aýynda ýapyk binalarda we tegus sınavy boýunça 5-nji Aziýa oýunlary, 2018-nji ýylyň noýabrynda bolsa agyr atletika boýunça dünýä çempionaty üstünlükli geçirildi. Ýergelen aýtsak, Olimpiýa şäherçiliginiň ýüzüş howuzlaryny suw sportunyň dürli görnüşleri boýunça türgünleşikler geçirmek we halkara bäýatleşiklerini guramak üçin ähli zirw şertler üpçün edilipdir. Yüzüş howuzynyň ýokary halkara öňlerine doly alaýyk gelmegi, bir ýerde dürli derejedäki ýarşlary geçirmäge mümkinçilik berýär. Hormatly prezidentimiz Olimpiýa şäherçiliginiň ähli disgarary bilen bir hatarda yüzüş howuzlarynyň netijeli peýdalanmagy, olarda türkmen türgenleriniň türgenleşikleri geçmekleri bilen baglanşyk meseleleriň hemişe ünis merkezinde saklanmalygyny belledi. Bir disgalara ýurdumyzyň suw sportu bilen meşgullanýan türgenleriniň halkara ýarşlaryna taýýarlyk görmeklerinde üren ähmiýetli bolup durýar. Hormatly prezidentimiz Olimpiýa şäherçiliginiň häzirki zaman sport enjamlary bilen üpçün edilen türgenleşik zalyna da bardy. Köpçülikliň beden terbiýe sagaldyş hereketini we ýokary görkezler sportuny ösdürmek Türkmenistanda döwlet ýadatynyň ileri tutulýan ogurlarynyň hataryna çykarly. Tagdyny durmuş ýerelgesiniň işiň tarapdary bolan mehriban arkadagymyz watandaşlarymyza uzaly bilen bolsa ýaşlara şahsy görellik görkezýär. Hormatly prezidentimiz dürli sport enjamlaryna degişli maşyklary ýerine getirmegiň adam tyňasy üçin peýdaty barada aýtdy. Hemde olary dürüst ýerine getirmegiň usullaryny görkezdi. Bu maşyklar adam tyňasyny pugtlandyrmakda we ösdürmekde ähmiýetlidir. Sport maşyklaryny ýygyderli ýerine getirmek adamyň saglygyna oňyn täsir edip, bedeniň taplanmagyna ýardam edýär. Bu bolsa sagdynlygyň we ruh belentligiň baş kepili bolup durýar. Beden maşyklary adamyň aňyna, pikirlenmesine, ünsüne we ýatkeşligine oňyn täsir edýär. Hat hakyky beden terbiýe adamda tutan ýerligi, erki, zähmet söýerligi, birik birege bolan oňyn gatnaşyklary, durmuş işçiligini üpçün edýär. Häzirki döwürde ýurdumyzda her bir adamyň sportuň saýla bilen görnüşi boýunça meşgullanmagy hemde islegleriniň kanagatlandyrylmagy üçin ähli şertler döredildi. Şeýlelikde sport we beden terbiýe adamlaryň saglygynyň, erkiniň we sazlaşyky ösüşiniň köp orly gurary bolup durýar diýip hormatly prezidentimiz belledi. Döwlet başçylarymyzyň belleşýäli biziň baş maksadymyz beden terbiýe we sportu ösdürmekden, tagdyn durmuş ýerleglerini berkitmekden ibaratdyr. Köpçülikliň beden terbiýe we sportu olimpiýa hereketini ösdürmek maksady bilen ýurdumyzda bu ýylgama ägir tulumetsörde maýy goýunlary gönükdirilýär. Şoňa görä dünýä ýerleriniň ýokary taraplaryna kybap gelýän sport üpçünçilik ulgamyna eýe bolan Türkmenistan iri halkara ýarşlaryny geçirmekde baý tejribe toplady. Häzirki döwürde sport halkara hyzmatdaşlarynyň iň ähmiýetli we möhüm ugrı bolup durýar. Ol ananşmak we birik birige düşünşmek ýagdaýynyň emeli gelmegine ägir tuly goşant goşýar. Sport häzirki döwürde jemgyýetimiziň durmuşynyň möhüm bölegine gürli. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda sport hereketiniň ösdürülmegi bilen baglanşyk meselleri hemişe ünis merkezinde saklaýar. Soňky ýyllarda dünýä döwletleriniň türgenleriniň gatnaşmagynda geçirilýän sport ýarşlary Türkmenistanyň wajyp halkara sport merkezi hökümindäki derejesini pugtalandyrdy. Mehriban arkadagymyzyň belleşýäli sport munyň özi diňe bir bäsleşik,
üstünlük we medallar dälle, eýsem ähli güýçleri birleşdirýän kuwatly durmuş ulgamydyr. Hormatly prezidentime de durmuşyň möhüm bölegi bolup durýan sport ulgamyny döwlet siýasatynyň baş maksady bedin we ruhy taýdan sagdyn nesilleri kemale getirmek bolup durýar diýip belledi. Sport bir güýjüň, gözelligiň, saglygyň hemde täze bilinçlikleri tarap okgundylygyň beýanydyr. Hut şonuň üçin hem ýurdumyzda sportyň tarapdarlary barka artyp, jemgyýetde möhüm ähmiýete eýe bolýar. Ýurdumyzda degişli düzümiň döredilmegi, ähli ýerlerde sport disgalarynyň gurulmagy, türkmenistanlaryň müňlerçesini, dürli ýaşdaky we dürli kärdäki adamlary ýöňe çekýän köpçülikliň sport ýarşlarynyň geçirilmegi, sportyň dürli görnüşleriniň ösdirilmegi, ýurdumyzyň türgenleriniň awraýly halkara ýarşlaryna üstünlikli çykyş etmegi, bu urda geçirilýän uly işleriň netijeleridir. Mehriban arkadagymyz Rehmet Ruhsudynyň din jalşgünleriniň dowam edýän pursatlaryny maşgala agdalarynyň arasynda boldy. Sportyň dürli görnüşleri, aýdym tasymaty, dörejilik işi bilen meşgullandy. Din jalş pursatlarynyň birini Mehriban arkadagymyz tez studiýasyna tasymaty, aýdymsa dünýäsiniň aýratynlyklary bilen meşgullanyp, agtygy Kerimiň täze döreden saz eserini ýerine getirmekde, sungat ulgamyny unalýan dürli usullardan peýdalandy. Hormatly prezidentimiz täze saz eseriniň her bir parçasyny dürli saz gurallaryna ýerine getirip gördi. Mehriban arkadagymyzyň agtygy Kerimiň döreden täze sazy ýaşa Türkmenistan bidi wady bilen diňe öňe diýip atlandyrylýar. Hormatly prezidentimiz täze döredilen sazy dürli görnüşli saz gurallary arkaly ýerine getirip, onuň bir näçe parçalaryny dürli ugurlar boýunça işledi. Şeýlekem Mehriban arkadagymyz bir eserde dürli saz gurallarynyň owazlarynyň ut goşmagy bilen baglanşykly usullary ulanyp saz eserini timarlady. Mehriban arkadagymyz agtygy Kerimiň döreden sazynyň notasy esasyna täze eseriň her bir parçasyny onuň bölümleri arkaly sazyň owazlygyny artdyrdy. Ýyly döwlet geler bolsa, paragaçlyk sazy, dostluk, dogunluk sazy, medeniyet halkyň kalby daryaly tutuş adamda ähmiýetli eserler döreden Mehriban arkadagymyz saz sunugatynyň insan ruhyna täsiri, onuň adamlary täze ýeňişlere ruhlandyrmak ýaly täsin güýji barada giňişen gurulmagy berýär. Ýeri gelende aýtsak, Mehriban arkadagymyzyň agtygy Kerim sazçylyk mektebi tamamlap, saz sunugaty boýunça diňe bir ýurdumyzda däl, eýsem Türkmenistanyň şäherlerinden daşarda da meşgurlyk gazanan Türkmenistanyň halk artisti Uradgul Annamradowadan tälim aldy. Ussat sazanna köpleriň halipasy Kerime saz sunugatynyň inçe sırlaryny ýerginsizlik bilen öwretdi. Mehriban arkadagymyzyň agtygy Kerim 70-njilik ýyllaryna başlap saz sunugaty bilen meşgullanyp, atasynyň görellisine erip, saz sunugatyny bir näçe eserleri döredenligi hemmelere mälimdir. Halipa sazananyň tälimini bir kemsiz ele alan Kerim, bugün bolsa ýaşa Türkmenistan bidi wady bilen diňe öňe atly täze eserini öredip, ony ilki bilen atasyna diňletdi. Agtygynyň täze döreden saz eseriniň ilkinji diňlejisi bolan Mehriban arkadagymyz Kerimiň sungat ýoluna gowany. Mehriban arkadagymyz döwrewap sanly tehnologiýaly enjamlar bilen üpjünedilen ses studiýasyna bir eseri bir näçe ugurlar boýunça gaýtalap, oňa dürli öwüşgün çaýdy. Hormatly prezidentimiz täze saz eserine Mehriban halkymyzyň gazanýan üstünliklerini, bidi watly ösüşlerimizi, garaşsyz bitarap watanymyzy wasp edýän goşgy eserlerini salyp hiňlenip gördi. Hormatly prezidentimiz bir eser barada ýurdumyzyň medeniýet we sunugat satlarynyň, kompozitorlarynyň, ýazgy şahyrlaryň, aýdymçylaryň we sadanlaryň pikirleriniň wajypdygyny öňçekdi. Olar bu baradaky isleg arzuwlaryny, dörejilik tekliplerini mälim etseler, oňa munasyp goşgy eserlerini taýýarlap, aýdymçylar ussatyk bilen ýerine getirseler, garaşsyzlyk bayramçylygymyzda munasyp sowgat boljakdygyny belledi. Şeýlelikde hüdürlenýän teklipler esasyna munasyp goşgy eserleri bilen sazlaşygy emile getirmek arkaly döredilen aýdymyň ýerine getirjilik babatda gowdan gowsy seçilip alynar. Täze eseri döreden dörejilik işgary bolsa, fiýlaga munasyp bolar. Şeýlelikde ajaýyp saz eseri bilen bilint ruhy beslenen sözleriň utgoşmagyndan kalba ýakyn eserler döreýär. Munyň özi ýurdumyzda ähli gurlar babatda nusgalyk eserleriň döreýänligini has aýdynlygy bilen eşgär edýär. Şeýlekem din jalşgünleriniň birini
mehriban arkadağımız yarı gece kuwatly sport awtologyny garagum tekrasynyň ýollaryna menzil açdy. Yergilerini aýtsak, mehriban arkadağımız bir sport awtologyny ogly Serdar bilen birlikde çyzgylaryň esasyna bir näçe ýenjanlaryny çalşyryp, hereketlenişini güýçlendirip, ýürüýte taýýarlapdy. Hormatly prezidentimiz sagdyn durmuş ýerelgesiniň işiň tarapdary bolmak bilen köpçülik öýün beden terbiýanyň we sportyň gösterilmegine uly ähmiýet berýär. Sportyň türlü görnüşleri, şol sanyna awtomobil sporty bilen meşgullanmakda iýleşdiripde nusgalyk görellik görkezýär. Görüşüňiz ýaly mehriban arkadağymyz kuwatly sport awtologyny ýokary tezlikde sürüp, garagymyň çylşyrymly ýollaryny ussatlyk bilen geçmek başarýar. Hormatly prezidentimiziň belleşi ýaly islenlik ýagdaýda çal küçüni kabul etmek hemde hereket etmek sürüjüniň esasy enligi bolmalydyr. Şunda ulugy sürmegiň düzgünligini düşünmek we onu duýmak, ýögrümleri geçmegiň, bad almagyň hemde ulugy saklamagyň düzgünligini berja etmek wajypdyr. Mehriban arkadağymyzyň sport awtologyny ussatlyk bilen erkedip, çöl geňişlikleri bilen okgunly menzil aşyp barýan pursatlaryny günnogur tarapdan şapak gydaryp başlady. Bunyň özi bütün elime ýagtylyk we ýaşaş içilýän günüň haýdymän dogjakdygynyň habar berýär. Ýuwaş-ýuwaşdan ýokary kalp başlan pahabatly gün elim geňişligini ýagtyldyp başlady. Mehriban arkadağymyzyň sport awtology bolsa, ekranyň çylşyrymly ýollary bilen barha batlaryp barýar. Bilşimiz ýaly Türkmenistan Beýik Güpek ýolunyň ýüregi şygary bilen geçen 2018-nji ýylda ýurdumyzda Amur Kadar 2018 halkara Awstraliýasynyň gurulmagy we onuň uly üstünlikleri beslenip geçirilmegi mehriban arkadağymyzyň asyldy başlangyçlarynyň giň gollagy iyi bolýanlygynyň nobatdaky hukuknamasyny gürli. Şeýlelikde ýurdumyzda awtomobil sporty iýiligderli ösürilip, türkmen türgenleri halkary derejesine geçirilýän ýarışlara iýiligderli gatnaşýarlar we ýokary netijeler gazanýarlar. Häzirki pursatda garagum tekrasynyň ösümlik dünýäsi insan ruhuny götürýän şekilleri emele getirdi. Şu ýylyň bakaryna ýagan bereketli ýagyş tekranyň ösümlik dünýäsine öz bolşy täsirini getiripdir. Munyň özi ýyllaryň sakabatly we bereketli gelýänini äşkar edýär. Sportyň türlü görnüşleriniň, şol sanyna awtomobil sportynyň ösürilmeginiň ýurdumyzyň ekologiýa derejesiniň sagdynlaşdyrylmagy bilen baglanyşykly işler bilen utgaşdyrylýanlygyny aýratyn bellemeli. Häzirki wagtda ýurdumyzyň ähli künjekleriniň, şol sanyna garagum tekrasynyň ekologiýa derejesiniň tegişli derejede saklanmagyna mühim ähmiýet berilýär. Garagumyň çäginden halkara Awstraliýasynyň gurulmagy ýöz bolşy ekologiýa taraplarynyň berja edilmegini goşdy. Şonlukda Amur Kadar 2018 halkara Awstraliýasyna eko-reis derejesi berildi. Ýurdumyzda halkara Awstraliýanyň gurulmagy sportyň bu görnüşiniň giňden wagt edilmegine hemde onuň 23 türlü ýarışlary kabul edip bilýän döwlet hökümine Türkmenistanyň dünýä derejesindäki awraýyny berketdi. Munyň şeýledigini halkara Awstraliýanyň gurumaçyk uğruna ýokary baka beren halkara derejeli hünärmenler tasdikladylar. Mehriban arkadağymyz Türkmenistanyna iri sport ýarışlaryny geçirmek üçin hemme zirur şertleriň döretilmegine aýratyn ähmiýet berip, olary sebitli we dünýäde paragatçylygyň we dostlugyň pultulandyrylmagyna ýardam berip bilýän, halklary we medeniýetleri jewitleşdirýän şäherleriň derejesinde ähmiýet berýär. Häzirki wagtda ýurdumyzyň awtomobil sportynyň öňünde uly mümkinçilikler açylýar. Bu işte mehriban arkadağymyzyň şahsy görellisine möhüm orun degişidir. Hormatly prezidentimiziň aýratyn üns bermek netijesinde türkmen awtomobil sportynyň maddi enjamlaryň bünyady büýük täzirinde we giňeldirli, ýokary tezlikli sport awtologlarynyň täze kysymlary satyn alyndy. Munyň özi ýaşlaryň sportyň bu görnüşi bilen köpçülikliň meşgullanmagyny şertlendirdi. Hemde sport loglarynyň sürücüleriniň we olaryň tälimçileriniň ussatlygyny ýokarlandyrmak üçin zerur şertler döretdi. Mehriban arkadağymyz kuwatly sport awtology bilen tehra geňişlik arkaly menzil aşyp barşyna agtyry Kerimiň täze döreden taýdan dinledi. Ýaşa Türkmenistan!
bedi wady bilen diňe öňatdy täze tat eteri, özüniň sadyny o wady bilen ilhamyny joşdurýar. Bilen ruha betlenen ýakynda saat tekrar giňişliginde halkymyzyň ýöz-bolşy dünýäsi bolan garagyma aýdýan alkyş senat bolýanlarny Melim bolşýaly mehriban arkadagymyz agtygy Kerim bilen birlikde bir näçe aýdymkat eterler etdi. Hormatly prezidentimiziň wekilinden çykan birin owazly aýdymkatlar kalba ýakynlygy bilen adamlaryň söýgüsine münasip boldy. Tekrar giňişliginde ýanglanýan joşgunda saat Türkmenistanyň ýetişleriň bilenliklerine tarap bolan anamly gadamynyň halkymyzyň mehriban arkadagymyza bolan söýgüsiniň tenasyny öwürlüp sadyly owaz bolup eşdilýär. Arkadagymyz Aragum tekrarı boýunça bu wagtda sport awtologyny çylşyryndy ýollary geçip, gün matyp ekranyň garaňkylygy betenýän pursatlaryny, ekranyň ýöz-bolşy günjek bolan Aragumyň ýalkymy diýen ýerine geldi. Mehriban arkadagymyz büýük ýöz-bolşy täýinlikden daşyndan öwrüm edip, onuň keşbini we aýratynlyklaryny ýerledi. Hormatly prezidentimiz awtomobil sportunyň öýtürilmegine ýerlikleri gollap berýär we sportuň duruşynyň köwetlendirilmegine giň ýol açýar. Şunu diýäli, mehriban arkadagymyz sport awtologyny durundyrmagyň başarlyklaryna usbatlyk bilen erkedip, bir näçe çylşyrly hereketleri ýerine getirdi. Hormatly prezidentimiziň gollawlaryny netijesinde ýurdumyzyň awtomobil sporty öýtüji tarap täze iterge eýe boldy. Sport awtologlarynyň gatary täze uluglar bilen ýylyklary artdyrylýar. Onuň özi awtomobil sporty bilen meşgullanmak hemde awtosportyň ustadlarynyň täze neslini taýýarlamak üçin iň mümkinçilikler açýar. Melim bolşýaly Aragum tekratynyň Aragumyň ýalkymy diýen günjügi dünýäniň bu gurda iş alyp barýan köp sanly alimlarynyň ünsüni ýözüne çekýär. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli Aragumyň ýalkymy adly täze günjük alymy taýdan öwrenilmeli we mantyk açylyp geljek nesillere getirilmeli täzelikdir. Çünki bir ýöz-bolşy günjek Aragumyň jümmüşinde yerleşip, ol türkmen güneşini, halkymyzyň kalbynyň ýylysyny has aýdynlygy bilen eşkär edýär. Jarşgunlarynyň dowam edýän pursatlaryny mehriban arkadagymyz türkmen alabaýlary hakyndaky täze kitabynyň jemleýiç setirlerini ýazmak bilen meşgullandy. Ilmi maglumatlara görä, taryhy bir näçe müň ýyllyga uzaýan alabaýlar hemişe adamlaryň hemraty, olaryň ýakyn ýardamçylary bolupdyrlar. Melim bolşýaly alabaý tokumynyň batyrlygy, gaýdusuzlygy hemde ýetini juda wepalydygy baradaky maglumatlar dünýä ilminde möhüm orna elýär. Şöhratly pederlerimiz türkmen alabaýlary, ahylteki bedewler we ajaýyp hallar ýaly bütün dünýäniň ikrarnamasyna eýe bolan milli gymmatlygy döredipdirler. Bu milli gymmatlyklar müň ýyllyklaryň dowamyna öz ähmiýetini ýitirmän barha kämilleşdirilipdir we üstürilipdir. Taryhdan belli bolşýaly türkmen halky islenlik işiň başna baranyna oňa ýüregi bilen ýapyşyp zihinli siňdirýär. Bular barada bellemek bilen mehriban arkadagymyz pederlerimizin döreden gymmatlyklarynyň dünýä derejesinde kämillige eýe bolýanlygyny, türkmen halkynyň akalteke bedewleri, türkmen alabaýlary, aw tadylary we ýel hallary ýaly döreden gymmatlyklarynyň asyrlaryň dowamyna öz ähmiýetini ýitirmeýänligini aýdýar. Türkmen alabaýlary üren akylly, batyr köpekler höküminde ikrar edildi. Şeýlekem olar duýjuluk ukyby ören ýokary bolan üçükli, aýratynda goruk wagtda tapylgysyz hasaplanýar. Olarda ýetini öwrenşip, olar bilen uýgunlaşyp, adamlaryň ýakyn hemralaryny öwrülmek ukyby ösen bolýar. Bu bolsa mehriban arkadagymyzyň belleşýäli, alabaýlaryň ýaşylygyň tarapdardygyny aňladýar. Melim bolşýaly hormatly prezidentimiz köp ýyllaryň dowamyna
türkmen alabaylarynyň taryhyna degişli maglumatlaryň toplanylmagyna, ýurdumyzyň çäginde iň gadymy künjeklerde gady wagtaş işleriniň geçirilmegine aýratyn ähmiýet berge. Bu işleriň netijeli alınıp barylmagy bolsa, türkmen halkynyň taryhyny, olaryň döreden aýratynlyklaryny dikeltmekde möhüm orna ýelýär. Geçirilen almy barlyk işleriniň dowamyny beýleki gymmatly maglumatlar bilen bir hatarda Alabay tohumdaky etleriň taryhyna degişli gymmatly maglumatlarym iýigderli ýüze çykarylýar. Hormatly prezidentimiziň täze kitabyny da şunuň ýaly gymmatly maglumatlaryň münasip orna ýelemegi bir eseriň ähmiýetini hassa artdyrýar. Mehriban arkadagymyzyň birleşi ýaly türkmen alabaylary çoponlaryň ýakyn sirdaşyna gurilýar. Munyň özi alabaylaryň wepalylygyny, olaryň aýratyn käfeti eýedigini aňladýar. Türkmen alabaylary üýelerini erkin duýýarlar. Alabaylaryň ýaşaýan maşgalatynyň agdalaryna garaýşy bolen ýakymlydyr. Olar şol öýüň çağalary bilen hasam mehriban bolýarlar. Insanyň dünýä garaýşy, durmuşy we ykbaly tebigat bilen aýrylmaz ara baglanşykly bolup durýar. Mehriban arkadagymyzyň türkmen alabaylary hakyndaky bu täze kitabynda taryhyň dowamyny güýçli, gaýdugsyz, akylly, çydamly hemde wepaly türkmen alabaylarynyň halkymyzyň maşgala agdalarynyň birine deňilýänligi baradaky gyzykly gurrunlar esasy orna ýelýär. Halkymyzyň köp asarlaryň dowamyny döreden milli gymmatlyklaryna aýratyn ähmiýet berýän mehriban arkadagymyz bu täze kitabyny döretmek işinde gymmatly taryhy maglumatlardan ugralyp, olaryň ýeterde münasip orna ýelemegine möhüm üns berdi. Şonlukda mehriban arkadagymyz türkmen alabaylaryna bagşlanlan täze kitabyny ýazyp tamamlady we ony neşr etmäge berdi. Mehriban arkadagymyzyň türkmen alabaylaryna bagşlanlan bir täze eseri türkmen halkynyň asyrlaryň dowamyny döreden diňi taý bolmadyk milli gymmatlyklaryny hassa dünýäge ýaymakda uly ähmiýete eýe bolar. Şugunlar berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe çağalaryň tomysky diň jarşy möhsümi gyzgalyny dowam edýär. Bu sapaly möhsümde çağalar tagaldyş diň jarşy merkezlerini ýetgiderli guralýan medeni köpçülik, sport şäherleri, işelede gedilençler durmuşymyzyň gulgunçulary bolan körpüleriň berk bedenli, sagdyn, giň dünýä garaýşly we ruh welent adamlar bolup ýetişmeklerine oňaýyn täsir edýär. Ýurdumyzda beden terbiýanyň we sportyň ösürilmegi, sagdyn durmuş ýörelgileriniň berkedilmegi, oňa ilatyň aýratyn hem körpeleň işiň çekilmegi bilen baglanşykly meseleler hormatly prezidentimiň çağlar hakynaky aladasynyň esasyny düzge. Bagtyar çağlar, olar biziň ertir